Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam Galmurada hoş geldiniz. Ve aleykümselam. Ol çağrına sağ olun çağıranız için. Kimide uzaktan beri bile çıkış ederime iş gün hassaçılık, keselçilik Awa. ara düştü. Şunu yar geçtiği olsun. Hormatly yurttaşlar size de meňze salamu aleyküm. Aýdy berin ol çağrına. Hawa aýsam Galmurada Türkmenistan'ın gelýän habarlar biri absurd bolsa beýleki onunum absurd. Durşuna bir näile diýip aýtjam bilemem. Bir pozitiv zat ýok da. Kelläsi majak bir öýleri üçin bir oýlap tapýan bir kanun mu ol, kanun näl mi ol, ya ol stolun üstünde yatan kağıda yazılan kanun mu ol belli değil. Olon edýän işi ine bir kun men onun yankı bizim güllogymyzy ile gurlaşdyk. Şo barada gepleşik etdik. Onun aýdyp beren zady mene hayran galyr ya. Nämemişini Türkmenistanyň watandaşlary daşarurda giden bolsa pensiýa ýaşyna ýetip berkim artık çoğuluk köýjek, daşarurtlarda gezjek, ýaşajak, isleýän ýerimde ýaşajak men, dogry dämi? Men pensiýa çykdymmy, men hökümet men saklap, aýagymy duşap saklama hak ýok, dogry dämi? Men isleýän ýurduma gitjek, aktyklama ýaşaýamda şolon gitjek. O bir iki çay olaktığım boljak. Yine bir iki çay beýle kagtığım boljak. Isleýän ýurt, näme? Türkmen özüňiz bilýäňiz. Yurdu dünýäň her küncüne ýaýran. Ona menim isleýän ýerimde ýaşajak. Ýöne. Ine edilýän datlary berdim Galmurada. Şol daşarurda giden pensionerlere pensiýa bermeliler. Ona müriti aýlanyp şo pagol göterýänler sabeslere neme o dom pravleniýelere aýlanyp diýe adamlaryň sanyny sanap hasap alyp ýörler diýe. Ine kim daşarurda ýaşaýar? Haw pensioner bolsa sabesden soraýar. Şular ýaly uzun spisek bar diýe. Şo spisekde de plansy doglan Russiýada ýaşaýar, ýa Türkiýede ýaşaýar, ýa Şweçede ýaşaýar. Ýaşaýan bolsa şolara bermek bolanok diýip şolong spisek bar diýe. Men onu düşünmedim. Näme üçin? Halk azat däl, näme üçin azat däl? Men bir öz başdak bir lichnost, men bir individualny bir adam men. Men şahsiýet men näme üçin 30-40 ýyl bir ýurtda işläp pensiýa gazanan bolsam, şol gazanylan pensiýa ýa-ni meniň öz aýlygymdan her aýda geçip duran pul. Pensiýonny fond diýip bir zat bar, fond bar. Şoňa geçip durýar, meniň aýlygymdan geçip durýar her aýda. Men garramdan soň pensiýa ýaşyma ýetemden soň men hiç kime mätäç bolmadym, ýaly şol pul maňa ýygyna gaýtarylyp berilýär her aýda. Ýöne Türkmenistanyň hökümeti şol pula el goýýar. Galmurada şol pula da el goýýar. Şeýle absurd bir nemeleri oýlap tapýarlar da. Onam näile diýerler? Pagon göterýänden elleri bile diýerler. Öýme ýanky spisekde seredip öýme neme jaň edýänmişler. O jaň edilýän telefon nomerum oturan idaratynyň oturan kabinetindäki telefondan näle öz lişni öz telefonlarynyň nomerlaryny ýapyp ýanky zakryty görnüşde näme diýilýär blokirany görnüşde jaň edýänmişler. Haýsy nomerda jaň edenini bilinmedi. O sen öz telefonuň gizleýän bolsaň, adyň familýaň gizleýän bolsaň, zwanýaň gizleýän bolsaň, işleýän idaraňy näme wezipe eýelýän gizleýän bolsaň, seniň edýän zadyň näde urda? Diýmek sen edýän zadyň näde urdygyny bilenden soň gorkýan. Gorkum telefon nomeryny aýdy bilen ok, adyň familýaň aýdy bilen ok. Diýmek biziň pagon göterýän hak hukuk gorýan idaralarymyz, ýa-ni işgärlerimiz ýöne edýän işiniň näde urdygyny 100% bilýär. Bilen soňam halky gorky astyna saklajak bolýarlar. Men şu wagtda öz düşünjämi aýdyp berýänne, şolaryň beýnisi bilen bolup geçýän zatlary aýdyp berýän, şolaryň beýnisiniň pikirlenişini aýdyp berýän. Watandaşlamada da aýdyp berýän. Olaň edýän zadyň näde urdygyny bilenden soň telefonlaryny ýapyp jaň edýärler.
İlata. Öýlerine, ogluna, gyýdyna, çağalarına, atyklaryna jaň edip gorkudýarlar. Ejeň nerede? Kakaň nerede? Ya eneň nerede? Ataň nerede? Haýsy ýurtda ýaşaýar? Näme gitdi? Şo ýerde näme işläp ýör diýemşin? Pensiýa ýaşyna ýeten 65-66 ýaşly adam soraýar diýär. Näme işleýär şo ýerde diýemşin? Aýda näçe manat pul urady diýemşin? Sen näme işiň bar? Halk näçe manat gazanany näme? Kanuny bozanok dämi? Şo ýurtda ýaşap ýör dämi? Wagt-wagtyna nalog töleýär dämi? Dokumentleri ýerlerine dämi? Näme işiň bar sen? Ya sen ýurdunda Türkmenistan öz ata watany, öz ýurduny bir bozokluk edip gitdimi? Ya bir adam öldürüp gitdimi? Ya banky ýaryp gitdimi? Ya oğurluk edip gitdimi? Ya narkotik edip tutulman, ýene de basylman gitdimi? Kaçıp ýören bir mejnarod terroristmi? Näme üçin siz onu ýygyny ýydarlaýaňyz? Şo ýurtda näme iş edip ýörşe diýemşin? Doğru. Absurd üstüne absurd almada. Gedýän datlary. Şoňalykda halkymyza ýanky watandaşlara ýüzlenmeli. Yapyk nomerden jaň edilse jogap bermäň. Haky ýok olaň jaň etmäge. Eger siz bir iş eden bolsaňyz, bir zatda günäkärlenýän bolsaňyz, demek olar paweska ýuwratmaly. Şo paweskada da ýazylmaly. Plany we plany. Siz plan, gün plan, sagatda plan, kabinette plan, plany finýanyna gelmeli. Diýip. Ondan şo taýda düşünşmeli. Bir adam näme iş eden bolsa. Ýok, yapyk nomerden jaň edip ugrajat edýämşler. Meniň şo men jaň etme hakym bar. Siziň jogap berme hakyňyz bar. Men elimdäki zat, men şu näme diýip şey diýämşde, gorkup. Bulan bar bilen biteni halky şul depressiýany men astyna saklamakda. Şo penjaň aşagyna. Birden jymp edip çykaýmasyn niýe? Şeýdip ýurt dolandyrjak bolýarlar, şeýdip halkyň agdyny ýumjak bolýarlar. Almada. Bulan başardan ok. Oň üçin şeýdip nomerlerini ýapjaň edýärler. Sebäbi näme? Oň sebäbini aýdyp berýän nädir? Olar şeýdip jaň etmeli ýapyk nomerden. Ol telefon açýanam gorkmaly. Ol bunu ugrajat edýär, bilam gorkmaly. Ondan Türkiýede ýaşaýan ýa Orsetde ýaşaýan garyndaşyna, enesine atasyna jaň etmeli. Ay eje, ene kakany şuňal jaň etdiler, gorkudylar. Ana neme sen şu zatlary goşulmasaňam, ana sen eneň ataň protestlere goşulyp ýör, aktivistleri, opozisiýnerleri bilen işleşýär, şolar goşulyp ýör diýip aýtdylar. Diýip ol günäsi ýogam bolsa onu titrep durar ýaly diýerler. Onuň näme diýär? Bol enes atasam ay çağam gorkmasyn şolar diýinsak bolýar, men saňa birazjyk pul uradyn bolýan berşoňa gapylsynlar, sesin çykmadyar et, jaň gaýdyp jaňam etmesin. Şeýdibem halkdan pul gazanýarlar. Pagon götürýän adamlar halky gorkutyp şeýdip pul gazanýarlar. Odan gaýdyp jaň etmediýär. Hani ejeň, hani kakaň nirede diýip. Ol bir pul gazanman görünüşi. Ene bu zatlarym ýalan bolsa ýazsynlar watandaşlarymyz kommentariýada. Şeýdip gorkup kimden pul almadyk bolsa ýazsynlar. Ene şu konstitusiýa ýanymda durýar. Şuna hiç ýerinde ýazylgy däl. Hiç ýerinde ýazylgy däl. Türkmenistanyň watandaşlary öz ýurduny terk edip gitmäge, pensiýa çykandan gitmäge haky ýok. Şo pensiýanam gitseler alyp bilen oklar diýip ýazylgy ýeri ýok. Doğru. Öyle çağırına göre ortayınca atı degnağında degip dursa bolýan zatlar ýurdun içinde. Ol hakykatdan o Türkmenistan'ı ullukan däl xana urulwataydy. Insana jinnek ýalyň hormat goýulýar. Ene şu pensiýa barada siz gaty dogry bellep geçdiňizde. Ol adamyň
ömür boyu işläp kazanyn pul serişdesi onu hökümetem berenak, onu döwletem tölänak, prezidentin hem däl, ol politin hem däl. Her bir adamdan şu işlen döwründe her ay kazanan kazancının bir bölegini şu geleceği için, şu pensiya üçün, pensiya hakkı diýip tutup alyp galýar. Açan adam pensiya ýaşyna ýetirne, meselem Türkmenistany men bilemok, şu kanun boýunça ozal 55 ýaşda denanlar pensiya çykýardy. Eger köp çağaly eneler bolsa 9-8 çağadan ýok bolsa olar 50 ýaşda, orta hasapdan 55 ýaşda, erkek kişiler 60 ýaşda pensiya çykýar. Bu diýmek, denalar 55'ten çykýan çağda 20 ýaşdan eýär stajy başlanýan bolsa 30-35 ýyl işleýär peşinde. Erkek kişiler 40 ýyl olur. Halmurada sesiniz gitti. Sesiniz yaptınız. Halmurada sesiniz yapıp Eştilýän şumanı? ne istili açtınız ama. Ýok, bir zaň edende şolar ýaly bolýar. Bağışlarsanız yurttaşlar. Son ne adam işledi. Gatı doğru belläp geçtiniz. Adamny şol onu pensiya ýaşyna ýetdi, pensiya çykdy. O hemme kişinin arzuwy şol pensiya ýaşyna çykandan soň ýurt çok dünýäni aýlanjak. O aktygyna gatnaşak, şowlugyny toýa gitjek. Ozal wagty bolmady. Adam meni dowasýarlar bilen görüşjek. Kara dogan arnaşlary bilen dünýäni seýil etjek. Hiç olmany soňky Allah'ın beren ömrüni ýaşajak. 10 ýyl, 20 ýyl pensiya. On haky, on öz kazanan pulu ol hökümetiň pulu däl. Indi şonu bermejek bolýar. Ýogsam, indi şol Sovet döwründe şoňa kanun bardy. O iste erkek kişi bolsun, iste denan bolsun, öýlenmedik bolsa sallak diýip, ýani salgydy bardy, sallaky gal, ýani öýlenýän şaşy sallak nalogam bar olur, 10% bolar tutulýar daýym. Öýlenenden soň ol tutulan akdy. Galan ömrüme mene şol pensiya çykýançan pulumy töläýin, salgydy. Ýani garaşlylyga çykdyk diýen ýylymy, ýani şol goşadyrmak içinde bolup görünýän çykýardan şu mahal faktlar ýerlasa. Sonra Niyaz ilatyň pensiýasyny ýatyrdy halkyma. Buna el pensiya oğlu deklemeli garrylardy. Ozal ata-baba şeýle kedi. Adamlaryň şol döwür, şonça uruşdan toňky nesil bolýarsa, şu kynçylykda olalar nesiliň 30-40 ýyllap işläp gazanan hak pensiýasynyň mahrum etdi şonu Niyaz. Bir toparny Niyaz bilen atamyz derdi. Ine ataňyzyň edip giden işi şol. Öz ýanky öz ene salaňy da ine saly görkezden zolmuş şol. Şondan soň enne bir hakimeti basyp aldy da Gurbanoğlu. Niyaz ýok edi. Şonu gowy görünjek bol ilatyň pensiýasyny dikerdi şonna. Sağa pulum şonna dikildi. Ozal olum Niyaz onum ýatyr. Enne wagtyň geçmegi bilen ol Niýasyň 30-njy ýyly çeli, 2030-njy ýyly çeli mowut bermeliýän adynam hana 17-nji ýylda ýatyrdy. Arasyny özüni tasdikletjek bolup bir ýyl kelip benzinim ýa ýalnysja mowut etdi görse bolana onum ýatyrdy. Emma Niýasyň döwründe şoňa bir meşhur derejede ýa hakimeti üçüneden guramy bardy. Onu guramy diýse ol döwlet edarasydan ya konstitusiýada gözüňe tutulan adamda halk maslahaty. Niýaz şonunla ýetjek derejesine diýiller, goşadyrmak üçin ine halky ýerine aşagyna sokdy. Şol halk maslahatyny üstüne. Indi şondan dikkatli Gurbanoğlu'na ýa Ibrahim'den. Indi näme çyk bolýar Gurbanoğlu? Şol dikelden pensiýasyny ýuwaş-ýuwaş elinden aljak bolýar halk. Serden bolýan zatlary. Başta halkymyzyň 60 götürümini ýurdun daşyny mejbur haly çykarýar etdi. Sebäp ýurdun içinde iş ýok, aýlyk ýok, ýaşary şert ýok. Şoň üçin kim çagasyny goýup gaýtdy, kim en atasyny garrylary goýup gaýtdy, kim adamsyny, kim denanyny. Ara şey edip beni ýurdun daşyna çykyp kazanç edip
bir bölegini öz e-mail adından mahrum bolup ýygyna ýolda urady otyly. Indi son adamyň eýen pensiyat çykany bar, ýankysyny belläp geçişini diýeli. Indi bu nerte çykjaklary bar. Türkmenistan indi ol hem grazdanlary ýa watandaşlarymyzy, ýurtdaşlarymyzy ýygyna alaty geldi. Aljagyňda. Barsa olara pensiya tölemeli. Nämen hasabyna tölesin pensiya? Sonuç için bu adamlar indi ýa-ni diýilen sanyndan hataryndan çykarly Türkmenistan. Öý kitabyny da ýokdur. Ýöne şolaň içinde şuň kun 2 ýeke pensiýalyan bar. O da çyk gaýdany pensiýa ýaşy dolup işleme gaýdaly. Indi şolaň hem agdyny akyn haky almagyň ene külkülüne düşen ene şol boşadyrmak üçin hökümet bar. Bärde üýtgeşik oyun olýan oyun ýok. Ýöreýte şu halky hemme taraply gyrgyna bermegiň ene bir görnüşi bolup durdy. Bir bölügini 60 göterim çykardy. Indi olara pensiýa da ýok, ýygyna gaýtmagy mök gelene de ýeke köpük pul ýok. Şolaň içinde 2 ýeke şumal pensiýa berileriň mahrum edýärli pensiýadan. Şol pensiýa näme ýetýär içinde akdy. Berilýän pensiýa da işte ýetene. Ene şoň üçin olaram öz-özünden ölüp bitip gitmeli. Ýagdaýym şoňa bar ýa. Ana dün şol gepleşigimizde para bilen aýdyp geçdim. Mene täze mysal ana Lewap welaýatynyň 3 etrabyny ana ýanky millete ozal potrada berilen ýerler bardy. 1 hektarda 2 hektarda. Şolaň hemmesini ýygyna alýan. Balkanda da şoň ýaly. Bolsam olar daş kemirmelmi? Ene şol 1 hektar ýerden eklenip oturan hozalyklar. Ene bolly. Demek bular amajyndan ölüp gitmeli ýa ýetip gitmeli. Ýaşama ömrüni ýaşama ýa-da pensiýa ýaşyna ýetmeli. Ene edilýän bizim Türkmen halkymyzyň karşysyna göni gyrgynçylyk siýasat alyp barylany o Rusça ise genotsid bolýar. Ene şol. On bu başlanak ol niye aslında döwründen märi gelýär. Şoň üçin bizim bir tarapdan ilat sanymyzyň ösmeýänligi, şol 91-nji ýyllardan hem az şu gün ilat san. Bir ikinciden 91-nji ýyllar ilatda ilim bilim düşünje de ýok. Körde hyletler üçnüdir. Indi hedin bir sürü malýaly nira gaýtarsa, nira gowsa, ene alawaý köpekleriniň üstü bilen o köpekleri men polis ýa-ni prokuratura mahkeme işärlerini gözümde tutýan. Ene gaýtaryp böyle nira islese ýylat. Oňa garşy çykýanyn ýurdun üçin. Ene bizim gelip düşen aýlan şeýagdaýymyz ene gysga şaýtsak şu zatlardan ne bar? Öyle şer. Doğru. Gaty näme? Gynançly. Bolýan zatlar. Ýöne bu diktaturaň intak beýdip ulogy çeken ýeri ýok. Aýlgynç ýanky özüni has bir näme diýen diktatorlara agdyrly tagtyndan. Bulara mudaw gitmez. Putin dädesi aýrlygy awa bulaňam nemesi şo ýerde bitýär. Hakyky boljagy şol. Bolu çan ondan şumal ýene bir zat ýapladyp geçerin. Mysal üçin şu Şweýçe döwletine adamlar işläpýär da pensiýa ýetmek üçin bärde indi şu mahal 1960-njy ýylda doglanlar bu bärik gaýdysyn olar eýem 67 ýaşynda pensiýa çykmaly 60-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan aňyrda doglanlar 65 ýaşynda pensiýa çykyp bilýär. Ýok saglygyň bolmasa 62-de de çykyp bilýän ardan ýa. Ýöne näme bar şu sistemde? Meselem hemme kişi ýetip bilenat da ol ýaşada. Awariýa bar, helakçylyk bar, keselçilik bar. Ölýär adam pensiýa ýaşyna eten. Ýöne şoň gadanan puly bar. Pensiýonda fonda goýulan pul. Şo puly ýylyň ahyryny 1-nji ýanwardan ta 31-nji dekabr Şweýçede pensiýa ýaşyna ýetmän ölen adamdan ähli gadanan pulyny şol Şweýçede ýaşaýan pensiýa garaşyp oturup ýa-da pensiýa alýan adamyň arasynda paýlap berýär. $10 ýetýän adam maşyna $100 ýetýän şonu paýlap berýär. Pensiýa inne aljaklary ýa-da pensiýa çykanlary. Şol adamyň öllü diýip puluny hökümet ýa döwlet öz hasabyna ýa gazmasyna geçiren. Şo pensiýa üçin işläp duran adamlara ýa-da pensiýa çykan adamlara paýlap berýär. Ýani araýdaşlyk hökmüne. Yani Amerika'da garnaşlarına veriliyor.
Tamam. Ölse ayalı olsa ayalı verilýär, adamsy galan o da adamsyna berilýär, bolmasa ogly gyzyna. Hakiki neferedin niye altın şu yankı haramzadalık edip oynan oyununu. O İslam devletlerine aydalı o oğlu iri en atasına şeretdi. Var olur ya devletler. Yani ol devletlerde hiç kim hiç açan salgıt tölenak zahmet takınna. Näme gazanýan bolsa öýdäli devlete olup garaçay tölenaklar pensionu fondu. Näme işlesin, näme gazansan sana salgyt ýok, hana al hakyny. Soň ujundan özüň aýryp goý. Nädip ýaşatan öz işi, garranda any çağalyň seretmeli. Bizde bolsa hem hakyň al ýa senden, salgydyň al tutup ala ýene de çağalyň eklemeli. Nädip eklediň şoň kunna Türkiýede işläp beren, ne tapdan şona adamlar ýurda barsa ne şolaň çağalaryna hiç de ne ilim bar, ne bilim bar, ne kär bar, ne iş bar. Bular nädip şu garrylar eklemeli? Ine problem ustaydı. Şoňa görse de düşünmedik kiren bolýar-da biziň bir şular ýaly äwmede halkymyz bar. Men şoňa düşünüp bilemok. Sen absurd diýen şo söz ullanadym bilemok. Men şoň üçin aýdym bir gidip ýatan bir dälihan. Bizim awuzdaşyndan şoňa seredip otursa. Ene şoň üçin şular ýaly bir taýda diňe bir pense däl, bir çağalany biziň ýerimize çağalamyz galdy. Ene türkmenlerle koyup gaýtdy çağalar. Şolar eklemek üçin işte. Bir hukuk döwletlerini şol Şweýçiýanyň öňünde de çağanyp her aý ýyjak işler puluny döwlet berip otdy. Öz gazmasyny, öz gorunny. Han türkmeniň gazy ýa beýleki nebeti beýleki baýlyklary. Niräge diýen? Näme üçin şu zatlardan çağalyň fonduna berilen? Tä 19 ýaşaýança Şweýçiýan kanuny boýunça istlenlik çağı, istlenlik operasiýa etdin. $1 milyon bolsun, $10 milyon bolsun tapagy ýok. Saglyk üçin gerek bolsa. Ýeki köpük çykdyjy ýok. Döwlet öz üstüne alýar. Şo çağan bejerlesek. Hani bizde döwlet barmy? Döwlet ýok bolandan şeýle bolýardy. Ýaş ölüp gidýär çağalaram, ýaşlaram, ortaça ýaşam 40-45 ýaşa çenli ýeten bolsa bolupdyr. 46 ýaş diýip aýtdylar da ortaça ýaş Türkmenistan. Ol ýaşmy? 46 ýaşyny özüňiň demokratiýanyň ösen döwletinde ýaşap oturýarsyň. 46 ýaş näme hiç de adam da? Ştaýda hatda men ýaşap oturan Şweýçe döwletinde adamlar 80-85 ýaşda işläp ýör. Saglygym bar, maňa pensiýa gerekken. Onun üçin o bizdäki halk pensiýa näme üçin çykýar? Ol ýeme pensiýa ýaşyma ýetdim diýip çykanat, robotum galmady, tapdan düşdüm, indi men aslan mejal, buzur gaýrat hiç zat ýok. Eşek ýaly işläp oturan ýerimde çöregimi bilemek diýip. Şoň üçin biziň pensiýa çykýar. Şonu da şonam agzyndan kakyp alýan bolsa o näil haramzatdyr, raňyrda oturup. Olaň iki dünýäden gömük bolmaz. Hakykatdan hem şey. Beýle musallat açan türkmen öz başyna görüpdir. Mene gelip alnymyz. Ne şeýle boldy ol çarny. Men şoň üçin düşünýän seň ala daňyda da diýýän sözleňizde de ýa siz birinciden ene başgaçarak pikir edýär erkek kişide bu meselelerde sebäp oň ýygyna çagasy bar, aktygy bar, şu zatları niýetlep öýe gelse ýaşalary barsa pensiýamyň ujundan birazjyk sowgatçyk äkitsem, o süýjüjüge etip bersem ýa oturup şular bilen bir çaýnahar edensem diýen niýeti bar. Indi onu şu jagat arzugyna melinden takyp alýan bolsalar, onu näil wagşy adam şol. Men näse ýok düşünürüm. Şu meselede. Gat dogry aýtýan, hanmra da gat gowy jikme kemme da aýdyp berdiňiz. Gat gowy etdiňiz. Ýene şu ýerde ýa watandaşlarymyza aýtjakdym. Ene ýazyň kommentariýalarda kim şu wada çenni pensiýa alyp bilmedi, ýaşlar ýaly ýagdaýlara duçar bolan bamy, ýaşol kartçykaly meselede nähili öňler kartçyka mesele bar ekeni, pensiýa ýaşyna ýetenler ýanky bir 2-3 ýyl menen öň diýer, kartçyka berýän ekeni. Pul bermän, kartçyka berýän ekeni. Şol kartçykada diňe produkt alyp bolýar diýer, iýmit alyp bolýar diýer. Men aýdýan şu kartçyka pensiýan kartçyka bile berýän bolsa, o kartçykada diňe produkta bolýan bolsa,
Ben pensiya çıkan adam mesela bana derman değer gerek. Ya men bir yere gitmeli bolsam yol kirey gerek bana avtobusa ya samalyoda yine. O nähile yaşayış bolýar. Senin yaşayışyny pensiya çıkan soň seni ikinci sort adam ýaly görýärlermi? Şeýle bolýar da. Senin hiç sada hukugyň ýok. Hakyň ýok, hukugyň ýok bolýar da. Senin alan kazanan pensiýany olaram kartçyky görnüşinde berýän bolsa, men pulu nerden almalanna? Men başga çykdazylanma. Men ödüme eşik aljak. Ya bolmasa bir derman aljak, doktora girmeli, apteka gitmeli, ya bolmasa yol kremi gerek men, ila gitmeli, ila gitmeli. Nerden almaly men pulu? Hani men kazanan pulum? Maňa kartçyky berseňizem, pul görnüşinde beriň. Bankda şot hasap açýarlar. Bankın kartçykasyny bersinler elime. Şo bankyma da pul geçtin. Yani o sistemede gally halmada. Bir wagtlar bank açdylar. Pensiýalaram şoňa berip başladylar, aýlyklaram şoňa berip başladylar. Ýöne bankomatlar gitdigiçe işlemän başlady. Pul goýan oklar bankomada. Bankdan hem şo bankomatdan hem pul alyp bolan ok kartçykan bilen. O bu goýulan pulum bir sadyň içinde guturýan bolmaly. Pul diýen zat guturmaly däl aslynda. Şo bankomata goýulýan pul her gün täzelenip durmaly. Şol pul guturmaly däl. Ýöne şo pul guturýar 2 sagatda. Oňam üstü oçur. Aňyrsy bärsi görünen ok. Häzirki döwürde şolam galan bolmaly. Görüte diýerler, öyle çağırmın. Avtomada pul salýarlar, nobat goýýarlar, adam öz mertebesini petel uzaklygyny durmaly, nobat ýeter ýa ýetmez. Onuň kaptaryna bankyň işgärleri gelýär, ýa şo taýda duran polisiýa göýdekçiler gelýär. Sana pul gerek, mana üstüne şol Fransa versen häzir sen demäni pensiýany alyp berilip, şol kartçykasyny alyp gidip puluny çykaryp berýärler. Soň pensiýasynyň mujundan ýene 10 göterim, 20 göterim alyp galýar. Ine olam şol ýanky maşinistki schema o adamlaryň elinden pulunu gaňryp almak üçin ýörüýte edilýän. Dogry aýtýan. O näil awtomatda pul guturmy? Gutursa ýene getirip bir blok pulu goý, awtomatda pul sarsan ol uzaklygyny işlemä ýetýär oň üçin. Ýörüýte diýär. O on beýlik Awtomatdan görünemedilen akşular diýmek pul ýok. Asla pul berilen akylaty. Avtomat oçurlar zatlar avtomatlar gurrun edilmeýän bolsa diýmek o pul ýok, wapşe inni avtomatlar hem ýok. Avtomatlar hem aýrylanmaly mümkin ýerinden. Dew gurrunga ýatyryl şoň, gurrun ýatana nime gaýdyp gelmedi. Şolar ýaly habarlar avtomat barada. Ýöne oň beýlik tarapy bar. Ýa-ni oçura durmalar bar. Toň aýagy, toň budy, ýag ýene, un ýene, şeker, Payok. beýleki payok, ana payok. Bulan beýleki tarapy bar. Halk şu taş döwrüne bolýanlary bütün dünýäde ya siyasatda bolup geçýänlary, ya bu ýanky nebitten gazan gelýän pullar nire gidýänini halk soramasyn, öz gününi güzeranyny zordan görer ýaly. Çagasy çuwasy bilen azanna çuwan bolup oçura durup çürüğün aladasyny eder ýaly başgalada başgaldyrma diýaly ýürüýte edilýär. Ýerdenden akşama çenne oçura durursun, kartçykandan pul alarsyň, nimeden, bankyňdan, awtomatdan. O pul jagadan gidersin, ýene de oçura durursun, çürüğün urunyna unuň, ýagyň, nimeň, toňuň urunyna onam alarsyň 3-4 sagatlap oçura durup soň çagalan ýene azanna çuwan agladyp ýene öýüňe gelirsiň. Ondan soň nahar bişirip, onu bişirişdirip, ondan iýdirip ýatyrarsyň. Günüş adamyň şeýdip geçýär. Seniň şol adamyň ilki pul oçura durýar, soň çörege produkta oçura durýar. Şol uzak gününi 2 oçurda durup geçiren adamyň mejaly bolarmy politika kelle galdyrmaga? Ya pikir etmäge? Ya şudatlaryň näme üçin bolýanyny düşünmek üçin wagty bolarmy? Kellesi işlermi?
Yok ol adam yağda ölüp öýüne gelýär. Bir ağız çöreğini ağzı çörekli uklap kalýar halmada. Şol adamlar. Daňda 4-de 5-de turup çağalaryny alyp oçuryp gidýärler. Şol adamyň başy yerden galmasyn diýip ýürüte edilýär oçurlar, şu paýoklar. Hakyky. Düşünmeýän adamlar bar. Meniň näme üçin paýogum bermedi? Geçen ayda. Meniň näme üçin unum bermedi? Bu hepde. Şular ýaly atlary nähil aýtjagym bilemok. Iň beýnesini işledip bilmeýän adamlaryň edýän pikiri şol adam pikir edip bilmedi ýaly edip ýürüte edilen schemalar bolar. Bir-biriniň üstüne pıçaklaşıp bankomatda pul oturýarda goçury durlar. Te otayda matrasly barıp ýatýarlar halmada. Matrasly. Gije saat 12'de birde. Maşin varlar, maşin içinde ýatýarlar. Maşin ýoklar, matras eltip goltuklap, düýrläp, matras eltip goltugynyň aşagyny. Şoda ýatýan ekenler tomus wagtlary. Şi pulun goçury ýeten wadyna pul oturýagan bir-birini pıçaklaýarlar. Şo wakanam eşdendiňiz. Beýle de ýaýrady. Bu zatlar näme üçin edilýär? Şol adamy haýwany öwürmek üçin. Haýwan näme? Öňüne bir sün koklarsyň boýun, menki bolup 3-4 sany haýwan öňüne bir sany sün koklasaň nämedir? Bir-birini ýemezmi? Edir şon ýaly etdiler, türkmenleri haýwan etdiler. Haýwana öwürdiler. Pulun üstüne, bir bölek toğun üstüne, uğunun üstüne ölüşüp uruşup verir ýaly etdiler. Onuň bulan pikiri üýtgäp başlaýar. Politika bilenem iş yok, siyaset bilenem, ekonomika bilenem, gadyň pul bilenem, ol nebitiň bilenem hiç zat bilenem iş yok, paktaň bilenem. Diňe ýerek barmaly, pul almaly, produkt almaly, bişirmeli, çağa gidirmeli. Bilimem yok, medisinada yok, pulum yok. Adamların gidip gelip bilmediği yollarım yapıp sen nira gidip gelecek. Sen öz ovaňdan rayon sentrine gidip gelmek üçin pul gerek. Garip halkda pul yok. Men bu paýtagtyň içinde ýaşaýan, ortasynda ýaşaýandan gurun ne demek? Meni owalarda o gariplan gurun ne diýen. Öz owasyndan rayon sentrine gidip gelmäge taksa ýa awtobusa ýene çykdyrsına da pul yok. Şojaga pul tapsa un aljakdy. Iň mormana bir sancak çörek pişirip berjek çağalaryna. Hiç olmanda suw bilen ýerýär. Mine halky ýürüte mankurtlaşdyrdylar. Şolar ýaly edip. Şo derejeye ýetirdiler, bir-birini gyryp berer ýaly. Goňşularyny soýup berenme $100 üçin, $200 üçin. Adam hey bir $100, $200 adam öldürürmi? Damagyny çalarmy? $100, $200. Diýmek, ýuwaş-ýuwaşdan adamyň kellesindäki beýnisini ýok etdiler. Pikirlenme usulyny ýok etdiler. Pikirlenme ukuyup ýok adamyň. Diýmek şol $100 ýa $200 üçin adamy soýup bolýan bolsa, olaň beýnisi ýok diýmek. Sen soň neme dalnavidnosti pırdatpa. Sen şol öňüňi Öňde görüjülük ýa uzakdan görüjülük. Öňden görüjülük ýok. Sen adam öldürdiňmi $200. Sen 25 ýyl oturursyň türmede. Sen o hakda pikir etmediňmi? Allyňam da şon öldürdiňem $200 näçe güne ýetýär sana? Bir hep diýmäge ýetirdi. Barşa bir ay ýetsin. Sen ýene bir ýerine gidip öldürjekmi? Ene, sonra oşa taýda dur. Adam şolar ýaly derejeye ýetiripdirler, mankur edipdirler. Onu ýürüte edilen schema, ýürüte edilip oýlanyp düzülen bir schema. Ýa-ni siz diýdiňiz, gyrgynçylyk. Aýsy tarapdan gyrgynçylyk edende bolman uruny. Ýa-ni genoside girýän zatlar ene şu zatlar. Adam bir mankur eden soň itýal nira kuş diýsen neme gider durur da. Bar 10 diýsen eder, bar 10 diýsen eder 5 manat berjek. Güjüň öňüne sün koklasaň iki aýagyny galyryp oturup her ýyl oýnatyp berýär. Şo bolýar şol halmada. Sün koklasaň hemme zat edip berýär güjük it. Adamam şeýitdiler. Her 2-3-üň biri stukaçdyr.
Bunun beynisi işlemeyen yok adamlar, şu 5 man adam metaç adamlar tutuyorlar. Yakasına nirede bir narkoman olsun, alkoholik olsun, ya bir gezip gören bir lolu olsun, ana şolar yallar etdiler. 5 man pulun öňünde durup bilmeýänler tutup ustuk diýerler, ulanýarlar. Şu pagon götürýänler Türkmenistan içinde. Daşam şeýle. Diňe içi däl. Daşam şeýle. Ama ol şan. Elbette aýdýan sözleriňiziň, fikirleriňiziň hemmesi dogry. O ýurdun içinde bar zatlar biz onu asmandan alyp aýdamda. Şu günnülük bolup duran zatlar günnülük emdär, indi onlar şeýerler bäri günnülük dowam edip duran zat. Ondan şol insan mertebesini pes etmäni niyaz ol garypdan başlanat halkdan nijeňi. Ol öz töwereginde şo minister etip belläleri bar. Şolary deme öz öňüne diýde çökerdik. Şo daşary ýurtly delegatlaryň öňünde şolaň agzyna kemput tutup berip. Ene bir Gurban Ulu gelende ol aktyma Kerim Ulu Köpküje. Şo aňardan ministrler gelip Gurban Ulyna iki satana salam berýärler. Soňra ylgap baryp Kerim Ulyň öňüne çöke düşüp şo paşmana oşaýar. Bilim hak. Ondan şol ýokardaky şu ulu wezipeli ýa-şo derejedäki adamlar ýemesini mertebesini şeýle aşak düşürenden soňra olar şo janynyň ýangynjyny gelip öz gorasynaky adamlary öz öňüne çöke düşürýär. Indi onlar çyýyl bäri bizine diňe ýemek gurun ne diýersen, Gurban Ulyň ýa-da niýazy. Ýöne ol niýatda urunun bäri oturun ýemek Daşary işler ministri Reşit Meredov Saparawoňy gowadan dakypdyr da açyk girdi. Şol öz ministrligini, öz ministrliginiň jaýyny da özü çykýança hatda şu tam süpürjüsem işden gitme hakkı yok. Beýleki adel başlyklaryna işlerlerini hesaplamandy. Ta şol ministrlikden çykyp gidýänçe olar iş ýerine oturmaly hemmes. Ol sagat 7 boldy, gece sagat 12 boldy, dandan sagat 3 boldy tapawdy. Şo ministriň kabinetine ışık ýanyp durmy? Olaram mezbur halda oturmaly täşe çykýança. Kim bilýär ol otaýda näme iş edýär? Hat diýýär, kitap ýazýar ýa ýoldaşlar bilen ara içýärmi? Ya başga bir işler bilen meşgul bolýar, bilen ýok. Yani şol çykýança şoňa irka bolup garaşyp oturýar. Şeýdip adamlar hemmejiniň gözüniň oda alyndy, mezbur etdiler, mankur etdiler hakykatdan hem halkymy. Ve bulara beýtip berdi, halk onuň towa biz hiç bolmany öýde sagylymyzyň içinde ýatýar, sesimi çykarmaýly diýen netije çykyp gelýärler. Görünüp dura, ministrlikdäki içinäkilerim aýdýar, dostuny, gatnaşan adamlaryny, öýdäkilerini, ay ministra şuny sagat gece 2:50 oturdy. Dedim men şu maly öýe gelip durşamady. Erti sagat 8-de ýene sen işe barmy? Ministriň öňünden durmaly hemmek. Ene bular edýän goýun, öýmede türkmeniň bir sözi bar. Uly eşekden kiçeşip bokymany öwrenir diýip. Ene bular şu hemmesi ýokarda dik aşaklaryna gaýdy. Ondan ahyrdan gelip owan arçylyna ýa-da daýgan birleşiginiň başlygyna gerek gelýär-de brigadirler. Bulara mene Polatsyna atyja daýhanlaryny da it oýnanýarlar, oýnap şular ýaly görgü berip görkezýär. Dep, olaryň özleriniň ýaşasy gelýär. Şeýdi halk iki bölündü. Ýa-ni niýaz gönaýdyr da garamaýak diýip. Mene şo garamaýak biziň halkymyz, şo 95 göterim halkyň garamaýak. Mene şonu halk göterdi. Şonu halk kabul etdi. Biri karşı çykmaz da sen diýäň näme itogly. Men nirden garamaýak bolan sen näme aksyn garasyn koýnaşak. Gelene sana şeldi ýeke türkmen tapylmady şo. Ine şu 94-95-nji ýylyň gurulmalarynda niýaz hady şol eýem serap ýetjek derejesine ýetip ol hökümet ýanky ýygnaklaryny ýa-da bular şu sanly ýemede geçirýär ýa-da bir agdymyň küllüği ýok. Niýaz kürsüde oturýar, padşah kürsüsi. Her gapdalyna da ýarym ýalaňyş türkmen gyýjaralar, o beýleklerim aşakdy. Teriýek geraýyn çekip, ene şeýdi halk başga ýeme hökümet ýygynyny geçirýär niýaz. Ene soňra da şuň bir topar mahluklar atamyz diýip bildirýär. Seni ýatdan çykartmaz diýip.
Hamana onun öz ataň ata diýdiň mende gelip soňa ata diýer ýalyp men şey diýip bilben ýanna öz ýanymda. Ene başta ta eme şahsiýet kulturyna ýetýänçe men sizin oğlunuz, men bir yetim, ene yer titremede ecem öldü, oğlum öldü diýip ganalar. Bir günem ene beýle çöp betersine öwrüldi, ene men milletiň atasy boldum. Gatlyň asly aýdylýan görüp men düşünüp otyryn aňyrsy bilen bu görüp motin boljak geljegi. Aýdyp motors ol çarmy şu mahal ýurdun daşyna çykarylan halkyň gelejegi ýok, ýok, ýene bir gezek ýok. Pensiyat ýok, hiç tadymy. Ýurda da halynjak aladasy ýok. Diýmek şol ýany diýin bir kur iki gezek gorkazlar da ol gangrena bol oturýaga oturan aýaklar çüýräp oturan bir türkmen ýerden gorkazlar da. Ine bolup bolsa şolam 40-45 ýaşyna ine bizim köpüýümizde halkymyzyň köpüsine şolar ýaly ölüm araşy. Durmuş araşy kabul edin. Ol bu kun ýaşlygyň gelgenine ay guzurum bar, gaýratym bar. O gaza näde $400 ýetýär diýip bir gün beýliňden tutar bol, aýagyň ysmaz bolar bol. Şonu düşünürsiň. Hiç kimden size ýeke gara şaýyla çok kömek bolmaz. Sebäp her bir adam dini öýüli üçin ýaşaýar. Bizde bir duygudaşlyk galmandyr. İnsan perwerligi galmandyr. Men senden $10 köp bolsa diýmek men seň üstünde hojaýynçylyk etmeli diýen düşünje bar adamda. Bassaşlyk bar, bäsleşlik ýok, bassaşlyk bar. Ay plany toý edipdir. Ene 200 sana adam çağırıpdyr ya plan maşyny getir. Biz ondan gowsyn etmeli. 10 ýyl, 15 ýyl berge batyp şo toý soňra kime gerek? Ine bizim türkmen bolup düşünjämizem şuň ýaly. Gün matar edilýär şolar toý ýok, bolça. Dogry. Olmasa men ikinci, üçüncü temalarda geçecektim bolýany şu ýerde şuny tamamlaýly. O beýleki temalarymyzdan bar ýa-ni Ukraina soragymyz bar, oňa indiki gepleşiklerimize geler. Menem garaşyp oturdum, haçan aýagy üstüne galyp gepleşikleri başlamagyň. Şo bolýan şu ýerde tamamlaýaly. Sag bolun burada gyzykly gürümler berdiňiz. Watandaş. Dal o gatgyň asly gurrun o kime gyzyklydyr bolýar men watandaşlarymyzdan o ýurtdaşlarymyzdan etjek haýyşym bar. Adamlar näde size indi düşünürmel bundan meter bu. Maňlaýymyzy biz daşaroýlum diýýär olalım bir görün ha bu duran zatlary. Ahir son gaty pajagal oturar eger siz aýaga galmasaňyz öz hak hukuky üçin göreşmesen seredin bolýan zatlar. Ine bolmasa hiç olmagyna şu çykyşlar aşagyna ýazyn öz pikirlerinizi bolýan zatlar. Beýlekilerem bilsin. Faktlary uğradım. Ene plan men enem ene şular ýaly ýagdaýa düşdi pensiýadan merlene hany keppesinde ýykylyp ýatyrdy. Hani Awganistanyň türkmenlerimiz var şerhet ýaky. Hiç zady ýok aşaly. O ajaly buyurulan millet. Bilem şolun. Bilem şol. Enne şol mekteplerde dini dersler giýirilip türkmeniň enne şol emesinem mekteplerinem ýapjak bolar. O da çykdyjy da. Ene şeýle. Şoň üçin bir azajyk oýlanyp pikirlerini netije çykaryn. Bu ýurtdaşlar şonu aýdaýyn. Ol çağrını çağıran üçin sag bolun. Bu taýlykda görüşelim. Sag otur. Bolýar halmada derekli berip gelip beren gurulmaňyz üçin gyzyklypdyrna. Gerekli gurulmaňyz beren gurulmaňyz üçin sag bolun. Bolýar watandaşlar size sag bolun, sag görüşürüz ýene-de.